Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Hany oglan gowmy? Ajagyň gowy dämi alyň? Alhamdulillah. Sag-aman otyrmy? Oglan armylla kuwwat ajagyň. Bar diýseň. Jan garagöz işiň bolsa. Ajagyň şi şu wagtky ýaşap berşimizde gülen ijtimada şu wagtky meselen ba ahullamyzda, mollalamyzda bir bir beter bir kamil agahi bermeýärler şu umure diniden. Älemi? Oham şu wagt bir adam, bir mutehhel oglan öz zenanasynyň mysal bir owrat ýerini gelip bir öz mähreminiň awrat ýerine meňzetse fykhy taýdan şoň amaly näme amal? Izharmy şuny Hawada sorag tökendimi? Ganymat adam şu elle. Da. Hop şu ezhary şunýalak zady bir möhüm möhüm zatlary menä bir aýdan ýerlerini göremak eşdemak özümdeki okýan. Okyamda özüm özüm täjjüp etdim bu diýdim bir aňsat zat däl diýdim. Gelip baha indi bir şunýalak zatlar aýdar ýa mundan başga şunýal bir rize rize göreňde zatlar ýöne Emel etseň ulakan zat şol. Dogry tamam. Musulman doganymyň soragy şi. Meň soalym şi ezhar diýip näme etýärle şony şu binendeleň hemmesine aýtda ber. Ha musulman doganymyň sorag bir ýerden gelaýeti bar bir ýerde sorag bar. Gelaýet bi hak. Kemçilik biz ahun mollalarda. Kemçilik biz ahun mollalary ki jamaa ahun diýip jamaa täl berýäs. Şolarda ke çyn edermen, dilewar, düşündirip biljek bir jawan oglanlar bilen kakda-bäş bolup dost bolup da aýlanyşjak ahun molla gynansak-da jamaa tähwil az berilýär. Bu zatlaryň üstünde biziň hüjrelerimizde gynansak-da döwre ýok, teşwik ýok. Tergip beter az ýagny. Men ýadymda, Ýolmaz Halyýanda bir sapar men täze sakgaly giripdim, Türkiýä gitdim, Hunasa bunda okydym. Oň sakgal selmek bolupdy. Oba geldim. Onsoň şonda obaň jawanlaryna men teblig ederdim. Ýoluň hänçäni bilýändirler. Bir ýoluň güne ýa tyrly goýup, belengu goýup, tyrlyň üstüne özüm gürrüň berip, bir hudaýsa ýüregime şo goklapdy şonda. Şoförüm bir gürrüň berýärdi. Onsoň şonda şol obaň ulakan ahurlarynyň biri bir gün meň öňüme geçdi soň. Sen beýtmeli däl, sen peýtmeli däl, sen falan etmeli däl. Men ahun aga, ony hä beýtmeli däl men diýdim. Ony sen ahun nä diýdi hom maňa. Men ne diýdim, hop men ahun nä diýdim. Siz bäş nefer ahun etdirsiň diýdi. Şol bäş nefer ahun. Hop siz şulara ijaza beriň da diýdim. Şolara tebliğ etsin diýdim. Onda ýok, ola başarmaýar diýdi. Men ola başarmaýan bolsa ne ahun etýän şular diýdim. Du osam. Men ahun aga diýdim. Wede ýoluň oluryny görýän diýdim. Kim kim oturan näme bir kişi şo gözüň öňünde adyny tutmaýyn. Şol oturany görýän diýdim. Şola metjide gelen ahun aga diýdim. Menä şoňa narat diýdim. Ha, sen diýdim, sen ahunlara ijaza bermeýäň diýdim. O maňa ijaza bersen nagal. Ýok, onda diýä, sen diýä agydaň nämeligimiz bilemzok diýdi o. Men ahun aga diýdim, menä sadaja diýdim, höwes edip ýaňyşa molla boldum diýdim. Awal iki ýyl molla okupdym da. Sen diýdim, menden diýdim, näme sorasaň sora diýdim. Hawa, sen diýdim, sora diýdim, agydaň gyşyk ýerini sen dogrularyn diýdim. Onam dolanyp näme diýdi, men seň ýüregiňdäkini aýtýan näme bilen diýdi. Subhanallah. Men diýdim, sen sora diýdim, Men gasam içeýin diýdim, ýüregimdäkini aýtýan. Indi näme edýäň diýdim. Dym-dyrs bolupdy. Ýaňaşlardan diýdim, Hor otag bolýaň diýdim. Ýogsa girer seň hüjräňe diýdim. Dogry, hüjresini ýaplanypdy. Sen girer seň hüjräňe diýdim. Sen sora diýdim. Men maňlaýymy seždä goýan diýdim, Kuranyň üstüne diýdim. Sen sora diýdim, men ýatan ýerimde gasam içeýin, ahun aga. Ýüregimdäkini aýtdyn ha diýip diýdim. Indi näme edýäň diýdim. Dym-dyrs geplädi. Hoş onda men-ä barýan ýaka aýtdym. Gynansak-da biziň ýagdaýlarymyz şeýle. Köp ahun-mollalarymyz teblig etmäni öwretmeýärler. Bu bir ulakan dert, munuň haýsy birini aýdaýyn ahyryn. Emma bi musulmanlaryň soragy näme öňküne? Zahar diýip bir zat bar. Zahar diýilýär-de. Zahar diýenleri näme? Haýsy bir erkek adam öz zenanasynyň emman janyny arkasydyr, şu awrat ýerleri bolýar-da, şony enesine meňzetýär. Hamana näme diýýär aýalyna, seň arkaň meň enemiň arkasy ýalak diýýär. Seň palan ýeriň meň aýal doganymyňky ýalak diýýär. Şo mähremlerini meňzetýär, şeý dämi? Şonda şo zada höküm ýörýär musulman doganlar. Bir lähze men suratyny getireýin. Inälekem. 28-nji paraň içinde. Sure-i Mujadele. Näle hem şu taýda gelýär, Ellezine yuzahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim. Hamana zenana diýýär, sen meň enem ýalak diýýär. Şoňa meňzeş. Şun ýalak ýerde höküm şerigat boýunça sabyt bolýar. Näme etmeli? Awwal başdan awarahym olar ikibara hem öz namysyny nänesiniň aýallygynyň bir has bir ýerine meňzetýärler. Awwal başdan olar näme etmeli? Ýaňky gul-gyrnak azat etmeli. Fetahriru rakaba. Şony azat etmese barahym küllen şoň ýanyna barmaklygy dogry däl ýaly. Muny başarmasa ki bu wagt gul-gyrnak ýok. Muny başarmasa femen lem yejid fesiýamu şehreýni mutetabi'aýn. Iki aýlap yzly-yzly araza tutmaklyk gerek. Iki aýlap yzly araza tutandan soňram öz näme etjek namysynyň ýanyna töbe edeş bolmana baryp başarýar. Munda başarmasa näme? Fe in lem ýestedi fe it'amu sittine miskine. Onda 60 däne garyba şu suratyny baryp garnyny doýurmaklyk gerek. Elbetde 60 däne garybyň garnyny doýurmaklykda bu taýda hemme garnyny doýrup Osam Manahym ýanyna barmaly diýen gürrüň ýok. Biz onda üç däne ýagdaý boldy o-da, haýsy bir adam öz namysyny enesine, aýal doganyna, ýene bir zadyna meňzedip-de şu suratyny aýtsa, şo taýda şo zenana, şo taýda näme şo zenana ýanyna barmaklyk dogry bolmaýar. Meger ki keniz azat etmese, bu wagt keniz ýok. O bir o bir näme boldy? Ýaňky iki aýlap yzy arazy tutmaly, ondan soňam zenanyň ýany söhbetdeş bolup başarýar. Munda başarmasa näme etmeli? Ýagny meni har bir zat başarjak ýa-da munda başarmasa onda 60 däne garyba tagam bermeli. Elbetde 60 däne garyba tagam bermänkäň-de zenanyň bilen söhbetdeş boljak bolsa başarýar elbetde. Muňa diýerler musulman doganym zahar etmek diýerler.